Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya ve seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem musulman doganlar, bir arada bir beter bir tagamsyz, beter bir bimana kefike Wehhabiýetiň alamaty diýip aýdylýar. Towhidden keplemekdir. Wehhabi bolan adam towhid bilen keplär, özüni muwahhid kökeder, towhidiň farzlygyna hiç kimiň şeki ýokdur. We şoňa meňzeş başgaky kepler ýeke kep haýgatynda bir musulmanyň bir alymyň agzyndan bir çykmaly kep däl. O näme diýip? Çünki wagty biz Kurany açyk görýäs. We sahaby Resuly Huda sallallahu aleyhi ve sellemiň terbiýet tapyşlaryny we şolaryň öz aralarynda towhide ähmiýet berişlerini Imanyýat gürrüňe ähmiýet berişlerini göremizde, şeýle bir kep bir aňyrbaş bir ýalňyşlygy bize belli bolýar. Inälekem Kurany göremizde, hemme enbiýalaryň dawaty, hemmesiniň dawaty şerigatlary bärki wagtlarda parh etse-de, emma towhidde birmişdikler. Towhidde birligine gürrüň ýok, ýöne şerigatlar egerçendike fark etse-de. Kurany açyp görende şu gürrüň belli bolýar. Oçan towhidiň mukabylynda bir sili galat fikriler bolupdyr. Enbiýalaryň öňünde Allah Tagalaň towhidine şirk getiripdirler. We şu şirk diýilýän zat külli alamy beşeriýetde ulakan bir merez şi. Hem çynanki Sure-i Rumda gelýär, Kul siru fil ard fenzuru keýfe kâne âkibetullezîne min kablihim Eý Resuly Huda aýt şulara, gitsinler ýeriň ýüzünde gezsinler, geçen adamlaryň ýagdaýlary näzire boldy, Kâne ekseruhum müşrikin, şolaryň köpüsi müşrikdi diýýär. Şirk hemişe ulakan bir derdi-bela towhidiň mukabylynda we tamam enbiýa şu towhidi düşündirmeden çilim gelipdirler. Lâ ilahe illallah, Allahdan başga ilah ýok. Allahdan başga laýygy ybadat ýok. Laýygy muhabbet ýok, laýygy itaat ýoklugy düşündirmeden çilim gelipdirler. Şo taýdan hemmeden kepler bir bolupdyr. O näme diýip adamzat şirke mubtela bolupdyr? Şirke mübtela bolmaklygyň ulakan elleti şu müşrikki ynsanlar Hudaýa ýakynlajak bolup şu günä mübtela bolupdyrlar. Weçan köşen sogap bilip edipdirler. Şolar hiç wagtda şu aýtýan kefinden az adamlar dänipdirler we pygamberler şuň hakynda känden kän köpden köp zähmet düşüpdir. Inälekem geçen dereselerde men aýtdym. Botperestler botperestlik edenlerinde maksady nämedi? Hudaýa ýakynlamakdy. We ýekulune haula, aýtdy butperestler, şu butlar, şufa'auna indallah, Allahyň ýanynda biziň şefaatçymyz, biz bilere aýtýas, bile gitsin Hudaý aýtsyn diýdiler. Hem pygamberler gelip düşündirdiler we de şefaat bir hak zat, ol ertir kyýamat güni zuhura gelmeli, enbiýalara, öwliýalara, şuhadalara beriljek zat, muňa hiç bir şek şübhe ýok. Emma şu günki gün şolary çagyrmaklyk heniz şefaat belgisiz olara. Heniz şefaatiň wagty bar ahym bir bolmaly wagt heniz bolanak. Pes siziň şu düşünişiňiz ýalňyş zat. E şu diýip, şu bolma diýip şolara düşündirdiler. Emma olar az adamlar şu agyzyndan dändi diýip. Hemişe şirk diýilýän günä Hudaý saklasyn, Hudaýa ýakynlajak bolup edilipdir. Inälekem enbiýalar hakynda Nuh aleýhissalatu wesselam 950 ýyl dawat beripdir. Dawaty nämişlik? Fekale ýa kowm, aýtdy Nuh aleýhissalam, eý kowmum, U'budullah, siz Allahny ybadat ediň, mä lekum min ilahin gaýru, şol Allahdan başga size ilah ýok, Wedd diýýäň, Ýagus diýýäň, Ýa'uk diýýäň, Nesr diýýäň, Sewa diýýäň, bu bäş däne boty bejeripdirsiňiz, bäş däne salyh adamlaň jesed, mujessemeleri, bäş däne gawy adamlaň, hä, suratlaryny bejeripdirsiňiz, muny özüňize şafaatçy bilýärsiňiz. Bular ilah däl, bular mabud däl. Laýygy ybadat bular däl. Sygynmaklygra bunuň lyýagaty ýok. Çagyrmaklygra bunuň lyýagaty ýok. Bir Hudaýy ilah bilmeli, bir Hudaýy mabud bilmeli, bir Hudaýa nezir etmeli, bir Hudaýa sygynmaly. Känden kän 950 ýyl dawat berdi diýe. Inelekem bu tada ýene-de ha Kowmy Semuda Salyh aleýhissalatu wessalam oň-da dawatçysy boldy. Ýa kowmi'budullah, Eý, kowmum meň, Allany ybadat ediň. Mä lekum min ilahin gaýruh, Alladan gaýry laýygy ybadat ýok. Alladan gaýry size hiç bir ilahi ýok, ki siz Alladan gaýry ybadat etýärsiňiz diýdi. Hemme enbiýalaryň dawaty şu mabud tutunmaklykda, ilah tutunmaklykda bir boldy. Inälekem Şuaýb aleýhissalatu wesselam, o-da wagtlyky Medýene barýar, onuň-da dawaty şu boldy, ki ýa kowm, u'budullah, ma lekum min ilahin gaýruh. Size Allahdan başga mabudy ýok. La ilahe illallah. Hemme enbiýalaryň dawaty musulman doganlam şuň üstüne boldy. Pes şu günki gün gelip towhidden keplemekligi, towhidden aýtmaklygy, gelip şuny wehhabiýetiň alamaty diýip aýtmaklyk, nauzubilla, nauzubilla, onda hemme geçen pygamberler onda wehhabi bolmalylar. Olaryň-da hemmesi towhidden kepläpdir olar. Olar-da hemme towhidden aýdypdyr. Emamy towhid Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onda nauzubilla pygamber Huda onda wehhabi bolmalylar onda. Nauzubilla min zalik. Elbise bir aýdylýan kep bar ýöne. Olaň öňündäkiler kafir müşrik. Biz musulman ahyryn. Musulman diýenleri towhidden gürrüň bermeli lakin musulmana. Musulman towhidi gidip kafirlere gürrüň bermeli. Şeý diýip aýdylýar. Indi şu kep bir kitapda bir derňäp göreýli. Bize olgu kim? Sahabeýi Resuly Huda, awal Huda Resuly Huda, ikilenji sahabeýi Resuly Huda. Huda pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem şuň hakynda näme diýip, bize barahym näme dessur beripdir? Biz şony düşüneýli. Hadysda gelýär inälekem Jamus Sagirda. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem näme diýdi diýýär? Jeddidu imanekum. Imanyňyzy täzeläň diýdi diýýär. Iman nabarahym könelişýär. Imanlaryňyzy täzeläň. Ýa Resuly Huda, imany näporum täzelemeli? Onda diýdi, Eksiru kawle la ilahe illallah. La ilahe illallany kän aýdyň diýdi diýýär. Imanyňyz täzeler diýdi. Täzelener diýdi diýýär. Sahabalar arapmyşdyk. Ha, bärde ajam-da bolsa araby düşünýänmişdikler. Emma şu günki gün biz Arabyny düşünmeýäs, Lä ilähe illallaň manysy näme? Mefhumy näme? Maksady näme? Muny biz aňlamaýas. Şo taýdan owal şuň terjimesini öwrenip, köpden köp şu Lä ilähe illallaň maksadyndan gürrüň etmeli. Ta ki, şol Pygamber Hudaň Jeddidu imanekum, imanyňyzy täzeläň diýen kefi biziň zendigimize geler ýaly. Lä ilähe illallah şu günki gün her kim öz obasynyň çetinden girsin bir. Sorasyn adamlardan, şu lä ilähe illallah näme diýdigiň bolýar? Manysy näme şuň? Terjimesi näme şuň? Maksady näme şuň? Bir gör näçe adam bilýär şuny. Iki geplense biziň aramyzda bu wagt hemme kişi bilýär. Näme bilýäs biz şu wagt? Bir gör obaňdaky gezip ýören adamlar näçe nefer 40 farzy bilýär. Bilýärmi şony? 40 farzyň biri-de şi, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resul. Kim bilýär musulman doganlar? Ýöne bilýär ady bar biziň aramyzda. Zähmet beter kän gerek ýani şu zatlar bara hem öz aramyzda bara hem köpden köp gürrüň etmeli. Ýa inälekem sahabala, inälekem Umdatul Kari, Şerh Sahih Buhari, ýaňky Allama Bedreddin Aýni rahmetullahi aleý, jildi ýek Inälekem ştada Hezreti Maaz razyýallahu anhuň gürrüňini getirýär. Hadysda ki, Hezreti Maaz diýipdir, Ijlis bina nu'min sa'atan, Ýa Maaz, gel otur bir sagat iman getireli diýip aýtdy diýýär. Näme diýdi bolýar? Meger muň awal imany ýokmy? Ýok, awal imany bar diýýär. O-da näporum iman? Maazyň imany diýýär. Gel otur bir az wagt iman täzeläýli. Imandan gürrüň edeýli diýip aýtdy diýýär. Inälekem Allama Aýni rahmetullahi aleýh Gel biraz otur, bir sagat bir lähze iman getireýin diýip aýtýar. Näme diýip aýtdygy şuň diýýär. Muňa ol imany bar ki. Onda şeý diýip aýtdygy diýýär. Nu'min sa'atan ýani, ýani eý ijlis hatta nuksira wujuhu delalatil adilla ad-dalla ala ma yejibul ala ma yejibul imanu bihi. Otur gel, kän şi imana delalat etýän zatlardan gürrüň edeýli. Köpden köp gürrüň edeýin diýýär. Şuň manysy şu diýip aýtdy diýýär. Ýene bir ýerde diýýär, Ke netezâkeru mâ yusaddikul yakîne fî kulûbinâ. Gel otur bir az iman getireli diýip aýtdygy, bir zatlary ki biziň ýüregimizde ýakyny artdyrýar, imanymyzy gawylandyrýar. Gel şondan gürrüň edeýli. Şeý diýip aýtdygy diýýär. Ýene bir tefsirde diýýär, Ijlis binâ nu'min sa'aten diýip aýtdygy, ýagny nezkurallah, Allahny oturyp zikr edeýli, Allahdan, Allatagalany ýatlaýly diýip aýtdygy diýýär. Ýene bir tefsirde getiripdir, Ijlis bina fennu'min sa'aten, Gel otur biz bilen bir sagat bir lähzeyi iman getireýli Allah diýip aýtdygy, Feyejlisan yetezâkeranallah we yahmedanehu, Gel bir az otur, Allah Tagalany ýatlaýly, Allah Tagalany öweýli diýip aýtdy diýýär. Bes şu günki gün musulman doganlarymyz gelýär, Halyk Alla, Malik Alla, Razyk Alla, asmany ýaradan şol, ýeri ýaradan şol, hemme zat şol Allaň elinde, Allaň elinden başga hiç kimiň elinde zat ýok. Şu forum towhidden kepleýärler, musulman dogan, bu wehhabiýetiň alamaty däl. Eger şu wehhabiýetiň alamaty bolýan bolsa, awwala geçen pygamberleriň hemmesi nauzubilla wehhabi bolmaly. Ondan soňra inälekem sahabeýi Resuly Huda, o-da inälekem Seýi Buharyda, onda Allama Bedreddin Aýni rahmetullahi aleý Hanefi mezhep düzüpdir, şu forum tefsir edipdir. Onda nauzubilla muň hemmesi wehhabi bolmaly bolýar. Biz eger imandan gürrüň etmejek bolsak, Ýagyndan gürrüň etmejek bolsak, imany gawilendirýän zatdan gürrüň etmejek bolsak, biz onda nämeden gürrüň etmeli? Şu günki gün biziň aramyzda olakan ze'fi bar imanyň üstüne. Näme diýip namaz okylmaýar dogry suratynda? Näme diýip ulamalaryň kefi dogry siňmeýär? Näme diýip hejap dogry raýat bolmaýar? Çünki iman zeýif. Rananda maşynyň götünde oty, biri fakat alamat birde polis bar diýip, derrew çykyp şarkga urýar. Äýnek duzysynda urýar. Motorçy bolsa kolasyny urýar. Ýa duran ýerinden yza öwrülýär. Näme diýip? Şo taýda polis bar, şoňa şo jyry ýagynma. Emma güne bäş wagt namaza çagyrylyp du, Haýýa alessela geliň namaza garşy. Haýýa alel fela geliň nejata garşy. Allahu ekber eý adamlar, Allah uly ha. Hemme zatdan uly. Sen ýeriň başynda gezip ýarsyň, namaz alyp berýärsiň, Allahny uly tutdugyň däl. Dükanyň başynda otyrsyň, namaz jamatdan galýarsyň, Allany uly tutdugyň däl. Oglan-uşagyň ýanynda uklap galýarsyň, Allany uly tutdugyň däl. Allahu ekber. Pes şonuň ýaly musulman dogan, şu günki gün biziň aramyzda iman zeýif. Imany gawilandyrýan zat näme? Towhidden keplemeklik. Allaň birliginden keplemeklik. Allanyň täryf etmeklik. Alladan köpden-köp gürrüň etmeklik. Ijlis bina nu'min sa'atan. Eý Resulullah, aýtýar, eý dostum, gel otur, bir lähze iman getireýli, iman owal bar, gel iman täzeläýli, jeddidu imanakum diýýär Resuly Huda. Imanlaryňyzy täzeläň, iman könelýär. Näme bilen täzelenýär? Eksiru kawla la ilaha illallah. La ilaha illallah kän aýdyň. Biz bu günki gün ýöne aýtýas. Emma mundan bize ezafa bir nuraniýet gelmeýär, bisogap däldir. Ber zeban tesbihu ber dil gawy har, Ber zeban tesbihu ber dil gawy har, Inçinan tesbihi keý daret eser diýýär Sädi rahmetullahi aleýh. Dil bilen la ilahe illallah diýýär, o taşaň içinde gezip diýýär. Ne muň terjimesini bilýär, ne muň manysyny bilýär, ne muň maksadyny bilýär, ne muň fazylatyny bilýär. Haçan şu la ilahe illallah peýda bermeli? Pygamber Huda aýtdy diýýär, her kim yhlas bilen la ilahe illallah diýip aýtsa, şony haramdan alyp galar diýip diýýär. Sahabalar sordy, Ýa Resuly Huda, yhlas bilen aýtmak näme bolýar? Onda şoň aýtmaklygy şony haramdan alyp galsa diýdi. Biz bu günki gün La ilahe illallah diýýäs. Öýümizde ork, jaz, CD, anba we aksam, ferhengi garbi, meger biz La ilahe illallah diýmeýäsmi? Hä, diýýäs. Emma şuň manysyndan habarymyz ýok. Şuň maksadyndan habarymyz ýok. Şu keleme bizden näme isleýär? Biz şundan habarymyz ýok. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.